Salam dostlar. Bugünkü Adobe Photoshop dersimizde adamın yüzüne ýahil araslanylýar. Şonu geçerse yani yüzdeki turtukları ya olmasa şonu ya men hallar nähilek ýagdaýda aýarlaýany size öwrüdür. Siz görün onu ýene ýygyna videoň ýygyna doýana dowam etjek. Indi men esasy ulanýan zatlamyň birini şu ýerde görüşiňiz ýaly size klawiaturada J düýmesi. Indi men esas ulanýan görnüşüm şular şey ýakynraak alyp şey towlayan mişkan çep kaptaly we öz gerek ýeriňize ine şey şu tak süýçürseňiz şu taýyn alyp şu taýy goýýar. Indi bir ýagdaý we şu ýerde görüňiz ýaly ýokardak bellikler madany şoňa görärem saatla bermelilerine görüşiňiz ýaly. Her şoň özüne görärek saat düşýän Ctrl D alan ýeriňiz alansyň Ctrl D diýäňiz ine. Görýärmi? Ýöne ýene bir ýerde ýa-da Ctrl Z bilen ýa-da ýene bir ýagdaý we ne şu taýda şey düýmesine men bunun ulanaýan gerekkenine görüşmede. Ol özüňize baglaýan hydyşym ýaly şu ýerini açyk ulrak etseňiz ne görýän. Şu ýerden alýa ýöne bu aýdyl köplenç almasa açyk nemerä bolýar. Käwr işler gowy bolýar, käwr işler gowy der bolýar. Görýänmi ýama şekli. Ya da olmasa ne ýene bir görnüşüm gökleýän Ctrl Z ýa-da gaýtaryna. Ýekezem tek ýa-da gaýtardyna ýekezem ululdyň. Ctrl T bilen ýa-da şunu şey Ctrl T etseňiz şunu ýaly bolýandyr. Ýene özüňize bar şunu ulatmak çekmek. Indi şu ýerde bir görkezjek zadym S düýmesine de edip bolýar. S düýmesine näil? Şu taýyny haladyňyz, meni şu taýy gowmasa şeýler bu taýy durtukmy? Alty basýaň şu taýyny neşeýdi mişkan çep düýmesine şu taýy belli galýaňyz ine şu taýyny alýa görýänmi ana? Ana gördüňiz? Ýene şu taýyragyny alýaňyz ine. Görýänmi? Ýöne renk düşkünlüğini serediňdir. Ine görýänmi? Şu taýy normal, şu taýy alalyň. Şu taýy alalyň. Ine ýöne bu ýerde de ýanky diýişim ýaly edil dol belli bolanak ýöne in go variant Ctrl Shift ne J basýan Shift J ne şol go bolýar in go variant şu bolýar mene şunu bolýar ýa-da maslahatym şu variant diýenki hani görýän ýokarda şunu şey etseňiz ne şey tipine bir görünüşe gelýär görýän ne indi men her şunu bir ýere dol arasalap bereýin size ne şey diýäň ne esasy detallar var arasalap berjek ýöne soň özüňiz detallap öwrenýärsiňiz esasy şonu zatlara seretseňiz esasy bular kodokda işleýän oglanlar esasy oglanlar gyýylarda esasy ulanjak zatlarynyň biri ýa bolmasa bandara zada çykjak adamlaryň suratyny ýüzüni araslan bir bolaýan ýagdaýyny şonu ulanjak detallaryň biri bolýar. Ne esasy mysal üçin eder bu taýlanyň maňra nädir? Şeyleri. Ýöne şunu görüşiňiz ýaly käňi ýüz tekillik ýokdur şu taýda. Häzir ondan düşünürjek ýüz tekilligem nähili goýulşyny. Görüşiňiz ýaly bärini alýas. Şu taýy bilen belligirak ine. Taýyny alýas bäri bilen belligirak. Ine. Görüşüňiz ýaly köp ýerini ýene arasaradyk. Indi şu wagtda köp zatny arasaradyk şuň indi suratyň köp ýer arasarany ýa-da şunu gapdary çek bulundyň. Indi şu ýerde bir görkezjek zatym filtre girýäňiz kamerany raf. Sizde açylmadyk bolmagy mahmal ýöne şu zatlaryňda seredäň. Teksturasy bar görýäňiz şu taýda şey birekine. Şey diýäň açyk şu teksturasyny sallaýan açyk berek. Görýäňmi? Sağdarak düşürýäňiz ine. İlk bilen häzir ýekezmek täze. Şunu Ctrl J diýäňiz, kopýalaýaňyz we ýokary goýun şey diýip basýaňyz. Aşagyny gözüni ýapýaňyz, ýokary goýuny şey diýip arasalaýaňyz. Men hä düşündirjek zadym masala. Şu ýerden şunu ýanky diýişim mäçik şey diýip goşgun ýüzüni tekilleýän adam resalaýan şu taýda desal bardyr, ana. Desal. Ondan şey pasam ýüzüni ýene ýylmanýa görýän, ana ýylmanýan. Öne seredäň açygyny şartlaryň faýdaýan inni.
ana sağda dinleseydin ne öğren tapağını tapağı bulur yani ne hakik asal nuska bilen tapağını barra kurtulun edilmesi ne aslı gelen ne yani ilkinci yüzümüzde ne şey ne sonra bunu son bunu ettik sonra son kambul oldu ne görüyorum ne hilekerden ne hilekere geldi yüzler diyecek olan adam öğünüze bağlı skusunuza bağlı ne hilek ne medeni sen yüz keşiflerini az sağlar bilyansın şu taydakla garanat kaçık zatlarını öğünüze ayırıp bilyansın ne şu yerde burada uğraşacak olan kontrol elevasyanı önkü videoda da görköztüm yadınızda şunu da şey açık şunu renk paletini seyredin ondan yine bir uğraşacak zaten ne kameranın rafa giriyorsunuz kamera rafa şu taydı ne seyredin atırjaydın sağdan şeydi açık şunu yazacak atırjaydın sağdan ne görüyor mu bula ne ilk konuş son konuş görüyor mu dostlar yana bir videom bilen devam edeceğiz dostlar TikTok'ta bir köplenç sorulan birine şu videoda cevap vermekte kevr adamlar iyide mutlu görünüşteki harflar ne hilek yazılıyor ne ediliyor diye şu yerde şonum görkezecek men bir internetten bir surat yönüs kaçaydı ettim size maksat görkezmem için siz özünüze bağlı yani şu tayda bir görkezecekler ama kontrol u bassanız şu yerde şulan her şey sürekli kötü biliyorsunuz öyle mi? Bir hediye sağlar buratta doğru kastı var yok ben yani abişim bu atı şeyler nimetim için de alaydım ben ne şunu yani diyelim ben bardat korkutacak olayım filtre giriyorsunuz işte de blur vardır şunun gasen blur'a giriyorsunuz böyle mi mutlu olur burada gasen blur'da şu da çıkandır ben burada kararım çıktı ben bereket ettim şu ne şey bilseniz ne şunun yarı çıkandır böyle ama ve ne şu taşıyla şunu yarı diyen iyi harfini ne mi yazacak olsam mesela maydalayım ne ben yine abi işini yazıp koyayım size ne mesela maydalayım grafik designer tek designer Ana görüşmedi yani medo yazdık. Şu karan biriktirmeye bir mesela biriktirebiliyorsun görüşmedi yani ne düşünürüm. Ne aliyatını kontrol A diyeceksin. Yani altı basıp strelkanı yukarı kılmazsanız klaviaturada şey bir kıynaştırır yani şunu. Özünüze bağlı onun berden geçenlerde öğrettim ne hilek yağdaydı şrift yükletmeliğini. Yani özünüze bağlı özünüze koca şrift koyuyorsunuz. Ne iyi tayarlayınız. Men özüme esasen bu varan şriftle bu yerin nedir aytberin gilroy baştaydı ne. Görüşünüz şu şrifti men ediler okurum. İyi harflerin arasına açasınız diyesen ya kardeşim yani belli edeceğiniz şey var. Strelken kaptar oynasanız yani özünüze bağlı netice kullandım. İyi yine de bir zat nedir şunu yerde koyuyorsunuz da mesela için aşağıdan gideceğe gidip mesela için plan yok şey diyeniz nedir görközüm size ne şey deyip mesela için edelim onun oku şunu yaşır o zaten sağınlık koyanlarınız bol yani şunu küçük kesseniz ne şurası sizin diyen zatınız bol yandır hiç kaçışını görközüm istedim ne sonra onun men şu an 2020 Photoshop'un yani sevenler için Ctrl+C verende ne sahranı edip biliyorstaydı. Ama beylekilerde 2020, 22, 23, 24 son versiyonlarda 10 yıllık değil ne görüşünüz yaştaydı.
Export'a giriyorsunuz. Export Alt Shift Ctrl V'ye girip bunu şunu edip almalı oluyor. Şu yerden JPEG, PNG ne gerek olsa saylayanız şunu edip export edeceğiniz yere gerek olsa saklayıp edeceğiniz. Bu videodan şundan ibaret. Şimdi ortama gelin üçüncü videomuza geçelim. Dostlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Dostlar, bu videoda nähilek ýagdaýda arka fonumuzdaki arka fonumuz biran mutnal biler. Şonu size häzir öwretjek. Iň ansat ýoldan hem gysga ýoldan görüşmeden men şu taýda öz surat bar suratymy alym. Telefona çekilen surat bu. Telefona çekilen suratyny görüşmeden bildirip duran. Telefona çekilen suraty men size birazjyk nähilek ýagdaýda hakyky fotoaparaty alynan görünüşe getirip bolýar. İşo vardı, size kısaca aydıp verecek. İlk bilen suratı renkler sistematinden geçelim ilk bilen. Ctrl L açık suratı burada renk görüyorsunuz, görüşünüz yani. Önü seyredin tabi yüzüme değenler işte yüze son değsem men ilmeden ama köp işte yüze son değecekler yönü edil bunun gat yüzüme değecekler. Esas ise düşünürecek temim arka fonu. Käbir suratçıda ene şeydi var ya. Mesela subject'e gelýärler. Men geçenlek bir videomda görüpdim. Size nähilek geldi. Belli alýany subject'e gelýärler ne. Şu ýerde görüşüňärni özüm belli avtomatik geldi. Ctrl Z diye suraty men geçenlek görüpdim. Geçenlekde näle blur edýärler, arka fonu şey blur edýär bäri. Mesela maýda şeyler evet. Ne görüşüňär. Bunu ýa-da variant edýärler. Indi käbir nemede şunu ýaly edýärler. Ýok, men onu asl beýdem. Men näme edýän düşünýär. Filtre girýäňiz, kamera rafy barýaňyz. Şu kamera raf effektleri ýaman gowy ýa-ni şoň üçin kamera raf effektlerini esas ulanyp lens blur diýip duran görýärmi? Şuna basýaňyz, garaşýaňyz şeýle bir 2 sekund garaşýaňyz bolýan. Ene şu ýerde size aňaryňyzy blur edip berýärler. Görýärmi ana? Sizi hiç gilek ýagdaýda bir detallara uzak değmesinden ne görýärmi? Şu taýda özüňiz ona gerek formulasyny sazlaýaňyz. Görýärmi? Ne? Normal şu bolýar. Ne? Normal. Şu ýerde ne? Detallarda diýýäňiz ne? Ýüz arasy sisteminde görýärmi? Arasy sisteminde diýýäňiz ne? Ýene bir öwretjek zadyň şu ýerden onuň reňkini sazlaýaňyz ne gerek? Renk paletini sağlayanız. Artık yok görüyor. Yüzümüzü yakmaz ya. Formül olarak da yürümeli. Şöyle buraya. Görüşünüz yani ne? Suratı seyrettiğiniz efekt berşiyada onu kontra emmeriyen de ödün ustaydan renk parayını açık sağlayan tiyatrlıklarını dağıttan düşür böyle şu yerlerini sağlayabilen onu yankı değişim yani neme seyredin yüzü yak yani formulaları var şurada altlarına seyredin yeni bir görüp çıksadım şu yerde yine biraz şunun renkini değeyim. Ve şu yerde ne? Şuna dene. Layona da diýýär. Şu yerde göýekliğini açyk alalım. Nime säzer? Bular suratyň birinji görünüşi, bular soňky görünüşi. Tapawdyny seyret görünmüňmi? Edil fotoaparatda anlanýar bolýar. Ýani ýüz sakallar zatlar baýynta o zatlara oturup şey geçenlek ýüz arasynda oturmaly bolýar şey bilen. Şunu seyretmeli bolýar. Şey seyretip arasynda çykmaly bolýar. Onun için oturmaly. Yani kıdysmany esasy men size düşündirjek zadım. Şu ýerde telefonlarla suratym edil fotoaparatda alınýar edip bolýar Photoshopda. Photoshopda köp mümkinçiliklerini peýda edip. Ýene bir görünüş bir zat görkezdim bolýar ştaýda.
solid color berýäňiz ne. Şeýle görüşmeden solid color berdim ne. Şeýle bir daha kurkatjak bolýar. Beýlekler her hilek ýoly, her Photoshop her kim bir hil ulanýar. Men öz stilimde size görkezýän. Size o zatdan da başga her hil ulanýar amma. Ne. Görýänmi? Her hil ulanýar näde? Ne. Görýänmi? Ne. Ne. Menäse. Ne bular suratyň birinji görnüşi, bular ikinji görnüşi. Özüňiz haýsyny halaýan bolsaňyz görkezäň, like, repost unutmaýyň, jaňy sag bolsun. Videomy şundan ibaret.